Türkmenistandaky britan ilçisi ýurt içindäki we daşyndaky dogruçyl hem halal žurnalistlere goldawyny bildirdi. Birleşen Şahlygyň Türkmenistandaky ilçisi Sorda Abbotwood, Britan hemde Kanada hökümetleriniň media azatlygy boýunça Londonda geçirýän bütün dünýä massawaty münasibetli 10-njy iýulda ýaýradan beýanatyny Türkmenistan üçin möhüm meseleler barada halallyk we dogruçyllyk bilen ýazýan türkmen jurnalistlerini goldap çykyş etdi. İlçi halkara çäre münasibetli Britan hökümetiniň web sahypasyna ýaýradan beýanatyny öldür üçin hemde Türkmenistan üçin wajyp meseleler barada halallyk we dogruçyllyk bilen ýazýan ýurdun içindäki we daşyndaky türkmen jurnalistlerini goldap çykyş etdi. Şu gün Britaniýa bilen Kanada bilelikde Londonda media azatlygy boýunça bütün dünýä massawatyny geçirýär. Bu ýerde Aşgabatda biziň pikirlerimiz öldür üçin hemde Türkmenistan üçin wajyp meseleler barada dogruçyllyk we halallyk bilen ýazýan Türkmenistanyň özündäki we daşyndaky türkmen jurnalistleri bilen bolar diýip Birleşen Şahlygyň Aşgabatdaky ilçisiniň beýanatyny aýdylýar. 10-njy iýulda Birleşen Şahlygyň hemde Kanadanyň hökümetleriniň bilelikde urnayan media azatlygy boýunça bütün dünýä massawaty Londonda öz işine başlady. Britan hökümetiniň massawat barada çap eden maglumatyna görä 2 günläp dowam etjek massawatyň gün tertibini Merkezi Aziýada we Günnäki Ýewropada düşmançylykly sredalara sebäp bolýan jurnalistleri goldamak boýunça sazlaşykly ulgamy işläp düzmegiň meseleleri hem bar. Türkmen galla önümleri döwlet birleşiginiň daşyndaky bugdaý işläp bejerýän kärhanalarynda uly derňewler başlandy diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Bu maglumat Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gallaçy daýhanlary 1.600.000 tonnadan gowrak bugdaý hasylyny önürmekleri bilen gutlamagynyň ýa-ni gawat geldi. Emma habarçy ilatyň ardan wagtdan satylýan yerli uny islan wagtynda tapman Gazagystanyň we Orsiýetden getirilen uny gymmat wagtdan satyn almagy mezur bolýanyny habar berdi. Barlyklar bugdaý öndürmek bardak şertnamalaryň borçnamanyň doldurulany barada çap edilen resmi habaryň ýa-ndan başlandy diýip Azatlygyň habarçysy aýdýar. Barlyklar Daşoğuz şäherine we etraplarda alınıp barlýar. Bugdaý işläp bejerýän zawodlar bollumsazdy. Saparmurat Türkmenbaşy etrafynda hem bar diýip habarçy 10-njy ýylda geçirilýän derňewleriň bugdaý bolýan kombinatlara hem baryp ýetenligini habar berdi. Geçen ýylyň tapawutlykda 2019-njy ýyl agarly geldi. Şol ruwatda yerli synçylar we Azatlygyň habarçylary aprel, may aýlarynda ýagan çawgaly dogamly ýagyşlaryň ekin meýdanlaryna aşa köp çyg düşmegine, hasyla duran bugdaý we arpa sümmülleriniň ýatmagyna sebäp bolanlygyny habar berdiler. Türkmen mediýasy prezidentiň täze teklipleriniň gowy netije berýänligini inandyrmaga çalışýar. Iň täze tehnologiýalar we ilmi işläp taýýarlamalar işiň ornaşdyrylýar diýip Türkmen mediýasy daýhanlaryň gazanjynyň anyk näçe prosent köpelenligini aýtmazdan anyk özgörüşlik sanlaryny getirmezden habar berýär. Sowet ýyllarynda Daşoğuzda köp işlän garaşsyzlyk ýyllarynda Türkmenistanyň owa hojalyk ministriniň ornbasary bolan häzir Şwesiýada ýaşaýan pensioner Sapar Aklimovň pikirçe Türkmen hökümetiniň daýhanlary mezur häkmetiň pidalary edip saklamagyny besetmegine bir ýam wagt boldy. Yeri daýhany bermesen daýhançylykdan peýda alyp bolanok, döwlet alyp bilmeýär. Abaşanyň Aşgabatdaky ilçihanasy adat konsulluk hyzmatlaryny wagtlaýyn besedýär. Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasynyň konsulluk gullugy 29-njy iýul 12-nji awgust aralygynda adat konsulluk hyzmatlaryny wagtlaýyn beseder. İlçihana bu maglumaty 9-njy iýulda resmi web saýtynyň üstü bilen ýaýradan beýanatyny ma'lum etdi. Konsulluk gullugy 2019-njy ýylyň iýul aýynyň 29-ndan başlap 2019-njy ýylyň awgust aýynyň 12-sine çenli immigrasiýa degişli we degişli bolmadyk wizalar hemde Abaşanyň raýatlaryna degişli adaty soraglar boýunça wagtlaýynça kabul etmejekdigini habar berýär diýilip beýanatda aýdylýar. İlçihana adat konsulluk işleriniň wagtlaýyn besedilmeginiň Birleşen Ştatlaryň gysgaly ýagdaýda kömegi mätäç raýatlaryna degişli dälligini ma'lum etdi. Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasynyň adaty konsulluk işlerini wagtlaýyn besetmeginiň sebäpleri barada maglumat berilmeýär.